Türkmenistan'ın etraflarında malimler satılan devleti değişli dukarların köp yerlerde iyim yokluğu sebepli boş durandığını görse bolyar. Kepeğin sarığının sanığı dövülüp ilatanovat bilen satılıp başlanandığına indi 4-5 ay vakt geçti. Yaşayıcılar bunu vaktlayın sever çeyre hataplap yağdayın qoğuluğa karşı ütkümeni umit eden olsalar da iyim gıtçılığı uzalqısından hem beterleşip onun da satığı asla getirilmeyen vaktının kən olyandığını yaşayıcılar ayıdıyarlar. Mar vilayetinin Mar etrafının Aşgabat Dayhan birleşiginin öz adının efirde tutulmadığını toğran yaşayıcının aytmana göre devlete değişli dukanın sarığın hem de kepe almak için hocalığında malın barda ova genişliğinin kepilname alıp sonra dukandan ovata durmalı. İmman ovatın ölen vaktinde kepeğim sarığına malıp olmayar. Devlete değişli dukana gelen sarığının kepeğin muhtarı da az olan için onu duran ovatların asıl qoğduğanmayar. İyimlerin gelmesi barha adalar, yaşayıcılar yağdayın qoğulaşmacaqdığına indi gözlerini yetirip uğradılar. Hevevi böl buğdaylardan hem hatıla qarasıp bolanok. Buğdaylar bir qarış olup uğraşıp oterlar. Ondan saman hem çaqcağa mengdemiyar. Qapıngdaki malın olsa açlıktan horlanıp barıyar. Böl yağın olmandan sonra meydalarda hem ot yok. Meydana bakmağa çıkarayan malın hem aç geller. Melleklere eken yoruncalarımız hem su yetmezçilik sebepli yerden tehel taylanıp malın karnını doyurur yali urma gelen ok deyip ol aydıyar. Şol bir vaqtda bolsa kepeğin elde satılmanın dowam edýändigine yaşayıcılar üntü çekýärler. Döwlete değişli bolan dukanlarda iyim gıt bolsa da elde hocalyklarda satylan kepek hemişe satuwda bar. Elbetde ol kepek satýan adamlar onu öz hocalygynda öndürmeýändigi belli diýip ýolatan şäheriniň yaşayıcysy Gülnaz daýda aýdýar. Gülnaz daýdanyň aýtmana görä döwlete değişli dukanlarda satywa çykarlan 30 kilogram agram bolan her kilogramyň döwlet bagasy 30 teňe durýan kepegiň elde bir haltasyny 36 manatdan satýarlar. Döwlet dukanynda bolsa adamlar giýjeti bilen nowata durup hem kepek alyp bilmän boş gaýdan halatlar hem kän bolýar. Bu ýerde korrupsiýa hereket edýär. Ýoksa bolsa elde 4 esse bahasyna kepek satyp oturan satyjylardan ol kepegi nereden alyp şeýle gymmat bahasyna satyp bilýändigini soňra biljek emeldar etrapda ýokmy näme diýip Gülnaz daýda janygyar. Döwlet derejesinde korrupsiýanyň ýogyna ýanmak barada gurrun edilse-de iş ýüzünde ýagdaý düýbünden başgaça. Korrupsiýa ösmese kemenok. Onuň kökü hem wezipeli emeldarlardan gaýdýar diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Emmetmeçilik sebäpli mallaryny deger-degmez bahasyna satýandyklaryny hem ýaşaýjylardan eşitmek bolýar. Toğuň ýumurtgasy, sygyryň süýdi bilen eklenip oturan işde ýaşaýjylaryň güngüzaralarynyň barha kynlaşýandygyny, emma ilatyň çekýän kynçylyklary, un yetmezçiligi, emmetmeçiligi ýaly ýagdaýlar barada döwlet derejesinde gurrun gowalmaýandan ilatyň juda närazy bolýandyklaryny hem ýaşaýjylar nygtyarlar. Şeýlin gurak gelmegi, suw ýoklugy sebäpli melleklerine hem gök we bakça önümlerini ekmekden saklanýandyklaryny aýdyp ýöleteli we murgaply ýaşaýjylar geljek aýlarda nämenin hasabyna ýaşap boljakdygyna akyl ýetirip bilmeýändiklaryny aýdýarlar.